Ähli Türkmenistanlylara salam. Ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakymyrat. Şu gün 27-nji sentýabr 2021-nji ýyl. Şu gün çykyş etmäge men mätäç boldum. Sebäbi şu gün Garaşsyzlyk güni etdiler. 27-nji oktýabrda bolan zady Garaşsyzlyk alanda häzirki gelen ýolbaşçy baştutan bikanun prezident Garaşsyzlyk güni etdi. Muň aňaryna seredende-de 27-nji oktýabr Garaşsyzlyk güni däl bu. Prosta Hudaýdan gelen sowgat bize. Sebäbi Sowet Soýuz özi saman aýakda duransoň ýykyldy-da. Şo Huda Allah Taaladan sowgat. Ýöne biz şu sowgady bara şony bara täç edip bilmedik öz başymyza. Ony ulanyp bilmedik. Gaýta başga şo döwür Sowet Soýuzyň ýolbaşçylary öz eline alyp şu traýbalizm diýeli, tireparazlyk Ahal welaýatyň nemelerini başda ahalizasiýa, ozan gökdepizasiýa, soň berdimuhamizasiýa boldy. Häzirki gelen prezidendem şo bikanun prezident şu taryhy ýazma, täzini ýazmaga öwrenipdirler. Gahryman ýok ýerde gahryman döredip taryh edip ýörler. Uruş bolmadyk ýerinde uruş diýip ýazyp otyrlar. O taýda masgara pozorçylyk bolup oturan ýerler. Şoň üçin men özüme mätäç bildim şu gün çykyş etmäge. Eziz adamlar Türkmenistanlylar. Ene men Orsýetde hemmämiz Orsýetiň nemesinde ýaşadyk. Orus döwründe. Soňky men 10 ýyl şu garaşsyzlyk alan soň men 2000-nji ýylda Orsýete göçdüm. O taýda da şeýle halkyň ünüsini böljek bolsalar bir zatdan halk galyp başlasa şo şo döwür ýa pedofillere seredip başlaýarlar bütün hökümet bolup döwlet bolup pedofil ýa korrupsiýa garşyna göreşip başlaýar. Ýa ine häzir ine saýlawdan näerza boldular oruslar. Bular dördünji walna kowidi gozgadyp başlaýar. Şeýle Türkmenistanam şu ugruna gidipdir. Türkmenistanda partizanlar herekete başlady. Partizanlar herekete başlandy sebäbi ýadadylar daşary ýurtdakylardan. Türkmenlerden ýöne lä-lä-lä diýip öňe çykanlardan hiç zat etmeýänden gürrüňden başga zady oňarmaýanlardan. Men näme üçin bu zatlary aýdýan? Maňa düýn jaň etdiler Kakymyrada gatnaşaýly Zoom-a şeýle şeýle Türkde 26 adamly şeýle spisek alypdyrlar. Bular alyp gitjek bolýarlar diýip. Türkmenistana. Menem aýtdym, menden näme kömek bolsa edeýin. Şu informasionny kömek bolsa, materialny kömek bolsa, adamlary podklýuçat etmeli bolsa edeýin. Ýöne men şo Zoom-a gatnaşjak däl diýdim. Sebäbi özümi aldap oturasym gelenok. Towşanlaryň ýanyna arslan baryp bilmez. Meň öz komandam bar. Meň öz resursym bar. Men öz ýolum bilen barýan. I meň öz ýolumam dogruçylyk ýol. Munam subutnama size ine partizanlygam gitdi, başlandylar. Ine halk goşunlaram dörederin diýip umydym bar. Indi şu 26 sanadan men yzarlap başladym. Nähili bir zatly boldy diýip. O Baýram Allalyýew barýamyş ýok ýerden polisiýa muny çagyrýamyşlar. O polisiýaň nemesini öýüne akasy bu arendada dur. Ýok ýerden muňa 25 adamly spisok görkezýärler eken. Muny şu polisiň öýüne kireýine alansoň muny çykaryp goýberýärmiş. Eý nähili siz türkmen halky siz nä aldanyp ýörüp ýörjekmisiňiz? Belkim bu zatlar bardyr, bu zatlar. Sebäbi näme bir zatlar bardyr. Sebäbi Türkmenistanyň aýratyn görkezjek bolýar, problemasyny aýjak bolýarlar. Men aýdyp otyryn-da, Türkmenistanyň içinde halk galsa şonuň ünsüni bölmek üçin o taýda türkde etjek bolup otyrlar bu zatlar. Ýöne bir ýyl mundan ozal Gyzyl alma dernegi boldy. Ondan spisikler gitmedi, a Oguzboý başlanan soň munda spisik Oguzboýuň adamlary barýamyş. Spisigi polnusty. Men düşünmän geçdim bu zatlary. Şu Baýramalylyýew ýerine barsaň şu kötük kötük hakyky kötük ýer. Nirä barsaň o taýda oňuşmaýar, bir ýana barsaň şu gamyş köprüň teýinde. Wapşe siziň boluşyňyz hemmäňiz ýygnaşyň şo döwürde hemmäňiz gamyş köprüň teýinden suw goýberýänler. Nury, sen dämi maňa aýtdyň, men özüm ýörite şo birinji maýda girdim diýip. Sen maňa liçno aýtdyň-a men barjak şo taýda men barmasam halk meni neme etmeýär diýip. Onda näme o Kel Saparyň efirinde me Murat Gurban nemedimi şo men bolsam barjak däl diýip aýtdyň. Näme iki hilegärçilik edýäň? Näme hilegärçiligi edýäňiz siz? Men o taýy siziň efiriňizi käwagtda seredýän sebäbi o taýda ýaş ogul-da bar ine Farhat Durdy. Distinno hakyky zat edýär. Maňa göwnümden turýan zatlary. Ýaş juwan, ýöne ol näme diýip galanlaram bar şo taýda. Ýöne towşanlaryň ýanynda arslan bolup bilmeýäň. Senem towşan bolup gidýäň soňunda. Näme üçin men bu zatlary aýdýan? Siz ne 26 adam bolup otyrsyňyz diýip aýdýaňyz-da. Gitjek bolup, ýürü hemmesini ýygnajak bolup. A siz AK partiýa bilen duşuşdyňyz. Aýdyň-a adamlary. Galdyryň o taýda. Ana Dursultany alyp gidipdir içeri. Oturdy, başda biz çykardyk ony. Osaň hemme zatda nemede TikTokda çykyş eden boldy. A birinji maýda görünmedi o taýda. Indi görýäňizmi? Hereket etmeseňizem alyp gidýän ekenler-ä. Hereket etmeseňizem alyp gidýän eken. Ine adamlar. Iro-giç gidenden, ölenden bar-a, gahryman bolup neme etmeli, soňky demiň bolup. 26 adam alyp gitjek bolsaň hem bir-birimiz towşan ýaly tutjak bolsalar, baryň-da köpri, şu dört köprümi, üç köpri bar, şoň blok ediň şony. Bütin dünýä sizi tanýar. Hem Türkmenistan, türkmen adamlary, Türkmenistandakylar siz gowy ýel berersiň, kömek edersiň. Olar ýeke adamlar däl, bärde daşary ýurtda-da çykyp otyrlar. Ediň şony. Ýa ýöne TikTokda gürläp oturyp bilýäňizmi? Arkadaşlar polis geldi diýip. Adamlar Türkmenistanyň içinde ujy bara. Bagyşlaň häzirden ujy hemmesi doýdy, doýdugyny bara soňky nemesine geldi. Çümjek ol näçe damja galdy bilemok çümjeginde da. Gark bolma. Sebäbi ine paýtagtyň ýanynda eýýäm ýakypdyrlar bir zatlary. Men aýtjak däl näme aýdyp durup sebäbi bu zat maňa soň maňa şikes gelmegi mümkin da. Bärde men ýazyp bilseler. Ýöne näme üçin bu zatlar bolýar? Sebäbi Ahalyň ilem doýdy bu Gökdepelerden. O Begenç Ataşow diýip ýaş oglany, ýaş juwany gämide 35 ýaşly oglan Yzgan owazynda eýýäm Ahal welaýatynyň naçalnik milisiýasy bolup ýör. Şony etjegini edip ýörler. Bu Gökdepele indi bar-a welaýatlaryň e, etjegini edip, indi Ahal welaýaty geldi. Özüniňkini üstüne gelip durlar. Şoň üçin galyp otyr halkda. Sebäbi halkam düşündi Türkmenistanyň içinde. Ahal welaýatam düşündi. Bulardan bar-a bu sakyrtgylardan, bu mötlerden dynmaly diýip. Türkmenistanyň içinde ýaýradýamyş gep, o taý talybanlar gelip şoň üçin terrak edip ýörler diýip. O, siz granisany saklap bilmeseňiz, zadyňyzy edip bilmeseňiz, ýurdy ýurdy saklap bilmän oturan prezident näme gerek size? Näme gerek? Ýadamadyňyzmy? O taýda o gepli daşary ýurtda bar-a, öňki Sowet Soýuzyň çykan nemelerinden, Nyýazowyň döwründe olar gepli. Men heýran galýan. Bulardan näme garaşýaňyz siz? Käbirleri çyky, öň biri çykydy, Şwesiýada şeýle ýaşaýar. Indi bärde Fransiýada biri çyky, beýle Fransiýa ile biri. Ho, sizi bar-a, baştutan edip goýsaň şo ýurda, Şwesiýanam, Fransiýanam, siz şony Türkmenistan edýäňiz. Sebäbi siz öňki sistemadan çykan adamlar. Halmyrat aga, bagyşla, ýöne seň yzyňy alyp giden adam köp bolup otyr. Tüweleme, olaryňam soňy şeýle starçeskiý insinuasiýa, ýutubnyý insinuasiýa bolar, döwlet gurma bolaram şeýle. Eziz adamlar, siz eşitýäňizmi men men aýdyp duran zatlary? Bularyň gepli gürrüň gutarmaýar. Herekedi ýok. Aýdyň-a bularyň hereketi üç ýylyň eden hereketinde bir zatlar boldumy diýip. Ine men aýtdym partizanlyk gidip otyr. Halk goşun diýip otyryn 500 sany gol beriň her welaýatdan 100 sany gol. Men halk goşuny döredeýin. Men adamlarymam bar, resursymam bar. Men Türkmenistana barmaga-da ýagdaýymam bar. Ýurdy üýtgetmäge-de ýagdaýym bar. Beriň maňa 100 sany gol her welaýatdan. Edeýin men şony. Bolmasa bara 30 ýylyň içinde arky men ýazyjy diýip. Türkmenistanyň içinde belkim o birinden ýazyp alanmy? Häzir 30 ýylyň içinde daşary ýurtda bolup öz ýazan ýazmadyk, bir kitap ýazmadyk adam Türkmenistandaky oturan zatlary ýazyp otyr. Ýa žurnalist diýip oturan oglan o stukaç neme diýip MHM işleýän, KGB işleýän adam ýene baryp ikisi äpbede jüpbe çykyş edýärler. Düşüner ýaly däl bular. Bular öz-özüne hormat goýan adamlar. Men beýle adam däl. Men özüme hormadym bar. Bularyň öýüne basyş etmeýärler, sebäbi bulardan hiç zat çykmaýar. Çykmaýar. Ä meň öýüme iki gezek bardylar. Syn ediň şu zatlary. Siz soňky çykyş edende, agam çykyş edende siz göreňiz akmy? Nähili döwlet gorkup otyr. Partizanlardan. Nähili meň agam maşgalasyna basyş edip otyrlar. Sebäbi olar oýlaýar şoň üstünden meni gorkuzarlar diýip. Ýok, meni gorkuzyp bilmez. Indi boldy. Ýeter. Şeýle masgaraçylyk nähili men sizi bar, meni bara pogta buladyňyz zaýasyň. Şondan soň men döwülmedik adam, indi döwülerin men. Yzyny alyp bararyn. Yzyny alyp bararyn. Aşgabatda-da bara hökümetem elimize alarys. Oý, heý, her köp, her kim adam aýdy, baransoň ýumurmaly, zat etmeli, hökümetde işgär nemeli. Ýok. Şo kostýagy saklamaly, ýöne reforma etmeli. Men size aýdyp otyryn, MHM-iň işgärleri, MHM däl, MWD, prokuratura hemmesi. Hiç kim sizi bara ýogatmaýaram, neme etmeýär. Şo işläp otursaň, işläp oturyň, ýöne siz reforma geçeňiz o taýda. Kwalifisirnalaryňyz galýaňyz, ukyp tejribäňiz bar bolsa. Kwalifikasiýasy ýoksuň, işden boşadýaňyz, barýaňyz başga işe. Bu size-de başga kurs dörederis. Sag boluň adamlar! Indiki duşumyza çenli. Gaty görmäň, gaty görseňiz gaty ýerde oturyň. Aktiwistler. Ýöne türkdäkiler aýdyp otyr. Çykyň! Kömek ediň Türkmenistandakylar. Olar sizden garaşyp otyr. Ýa bolmasa birim-birim towşan ýaly sizi ýaly tutarlar. Sag boluň!